الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وآله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله وتلك الأيام نداولها بين الناس وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء والله لا يحب الظالمين وليمحص الله الذين آمنوا ويمحق الكافرين صدق الله مولانا العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم والذي نفسي بيده إن منكم من لو أقسم على الله لأبره منهم عمرو بن الجموح ولقد رأيته يسع بعرجه في الجنة وصدق رسوله النبي الكريم الأمين Sahabaýy Nebidur jümlesi hak. Ýaman ýolda imes hiç haýsy mutlak. Behiştidur alardan kataý on ýar. Beşaret berdi ol sultany ebrar. Abu Bakr Omardyr soňra Osman, Alydyr Talhadyr hem Abdurrahman. Zubaýr Bu Ubaýda boldy ahbar, Said-u Sadyr aýgan bu on ýar. Sahaba jümle der jennet residend, Ki az hak wadaýy jennet şunidend. Şunidem çend kesan bedguý şanend, Weli an sahyban Kuran nedidend. Hemmeleriňiz yhlas bilen bu awazy belent Durud Şerif okyň. Allahumma salli ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema sallaýta ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid. Allahumma barik ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema barakta ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid. Aziz gadyrly, hormatly, muhlis, mutedeyyin musulman byraderler! Bul mejlisde huzurlaryňyzda Taryhy Islam we Siraty Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň 131-lenji dersi, 131-lenji silsilesi huzurlaryňyzda beýan bolmaly. We bul beýanymyzyň mowzu we ynwany. Gazwa-i Uhudda şujaatmandana, gaýratmandana gan döken, jan beren, jamy şahadaty Allahtalyň ryzalygy üçin noş eden sahabalaryň zikri haýyrlary barasynda. 70 sahaba, 65 ensar sahabalardan we 5 nefer muhajir sahabalardan Gazwa-i Uhudda gan döküp şehit boldular. Olaryň bazy Has-haslarynyň tezkire we ýady haýry huzurlaryňyzda beýan boldy. Bu gün ýene hem huzurlaryňyzda birnäçe mahsus sahabalar ki, olaryň has imtiýaziýeti we has manakybatu Kamallary bardy. Olaryň ýady haýyrly haýyrlaryny, taryhsaz karnamalaryny huzurlaryňyzda beýan etjek. Şolaryň birisi Hazreti Abdullah ibn Jahş radıyallahu taala anhu. Hemmeleriňiz bawazi belend aýdyň radıyallahu taala anhu. Bular hem gazwe-i Uhudda merdanawar şehit boldular. Iftihary şehit boldular. Şehitligi Allah Taala'dan satyn aldy. Allah Taala'dan şehadeti dilap aldylar. Rivayetlarda geliyor. Muaccem-i Tibrani we Delail-i Ebi Naim Bularyň rowaýatlarynda Hazreti Sa'd ibn Abi Waqqas radıyallahu ta'ala anhudan rowaýat bar. Bular aýtýarlar ki, Gazwe-i Uhudda mutawajjih boluň. Wagty ki bizler akşam baryp Meýdany Uhudda karar aldyk. Gije bir wagt bolandan soň meniň ýanyma Abdullah ibn Jahş geldi diýär radıyallahu ta'ala anhu. Hazreti Saad ibn Abi Waqqas bilen ikisi dostdy, rafykdy, aşynady. Meniň ýanyma gelip aýtdy ki, Eý Saad, ýör ikimiz şu gün akşam erte meýdany karyzar bolmaly. Allah Taalanyň dininiň serbulentligi üçin Kur'an Resulullahdan difa üçin jihad bolmaly. Meniň bile bile ýörgeniň bir hufiýe ýere baraly. Hiç kim bizleri görmedik bolsun. Şu rakam bir ýere baryp, ikimizem dua edeli diýdi. Sen dua etginiň men amin diýeýin. We men dua edeýin sen amin diýgeniň şaýat ki gizlenip hufiýe dua etsek gijäniň ýarymynda bir-birimiziň duamyza amin diýsek umyt bar ki Perwerdigarymyz bizleriň duamyzy kabul etse diýdi subhanallah diýmek. Hazreti Sa'd ibn Abi Waqqas radıyallahu ta'ala anhu aýtýarlar ki, men bul hem diwalym bilen bile gitdim diýär. Bir göşa bardyk hiç kim görmez ýana ýere. Şo ýerde ikimiz hem çöke düşüp oturdyk diýär. Soň Abdullah ibn Jahş aýtdy ki, ey doganym, awwal sen dua etginiň, Men seniň duaňa amin diýeýin, soň men dua edeýin, meniň duama sen amin diýginiň diýdi. Hazreti Sa'd ibn Abi Waqqas radıyallahu ta'ala anhu aýtýar ki, men elime dua üçin göterdim diýär. We meniň doganym Abdullah ibn Jahşem göterdi elini, ikimiz hem elimizi göterdik diýär. Men aýtdym ki, ey Allah, Ertir meýdany Karyzara baran tyllakda, duşmanyň mukabylasyna baran tyllamda, meniň mukabylyma bir pahlawan, başujaat, dilir we gazapnak kafyry meniň mukabylyma amada etginiň Hudaýa diýdim diýýär. Ol meniň üstüme öz naýza-u gylyjy bilen hüjüm etsin. Menem onuň üstüne hüjüm edeýin. Bil-ahyra maňa fetih berginiň, nusrat berginiň, men öz gylyjym bilen Seniň ýoluňda onuň gerdenini kat edip, ony jähenneme resid edip, ony halak-u nis-u nabud edip, Seniň Yslamyň baýragyny serbülend edeýin diýdim diýip, Subhanallah diýip owaz etdi. Hazreti Abdullah ibn Jahş aglap aýtdylar diýip, amin, amin, amin. Soň men duamy halas edenden soň Abdullah ibn Jahş dua etmäne şuru etdi diýip. We bul aýtdy diýer ki, ey bary Hudaýa, ey meniň Perwerdigarym, ertir meýdany karyzarda düşmanyň mukabylasyna baran pellasynda meniň mukabylyma hem bir daýaw Kuwwatly we takatly bir pahlawan kafirni meniň mukabylyma çykargynyň Hudaýa. Men seniň ryzalygyň üçin we seniň diniňiň serbulentligi üçin onuň bilen mukabyl edeýin. Bil ahyra Ol meni öz gylyjy bilen katl etsin. Meniň ganym seniň ýoluňda dökülsin. Meni katl edenden soň, meniň garnymy öz naýzasy bilen, hanjary bilen dilsin we meniň gulagymy we burnumy kessin. Kyýamat gün meýdany mahşerde sen soran pillende, Eý Abdullah ibn Jahş, seniň gulagyňa näme boldy? Seniň burnuňa näme boldy? Seniň garnyňa näme boldy? Seniň endamyňdan ganlar syrygyp dur, näme boldy diýip soran pilleň. Ýa Allah, seniň ýoluňda katy boldy diýip men jogap bereýin, sen kabul edäýersiň diýip subhanallah diýip. Hazreti Said ibn Musayyib rahmetullahi aleyhi aýtýar. Hazreti Abdullah ibn Jahşiň duasy Allahumma inni uqsimu aleyka an alqal aduwa feyaktuluni thumma yabqaru batni ويجدع أنفي وأذني ثم تسألني بما ذلك فأقول فيك يا الله سبحان الله diýip owazy belent. Eý bary Hudaýa, seniň zatyňa kasam, seniň sypatyňa kasam, seniň izzetiňe kasam ki sen maňa ertir duşmana mulaky bolan pillasynda bir ketdeken duşmany meniň mukabylyma çykargynyň Ses ol meni katl etsin, we meniň garynlarymy ýyrsyn, we meniň gulagymy we burnumy kessin, we sen kyýamat gün menden soran pillande, eý Abdullah ibn Jahş, seniň bu jisimleriň näçe bölek-bölek boldy, ganyň döküldi? Men aýtsam ki, ýa Allah, seniň ýoluňda bölek-bölek boldy. Soň sen aýtsaň ki, ras aýtdyň eý Abdullah diýip, Meniň günahlarmy magfyret et meni öz hoşlugyňa öz jennetiňe ýetiräýersiň diýdi subhanallah diýip baba. Hazreti Saad ibn Abi Waqqas radıyallahu ta'ala aýtýar ki, bisakda meniň gözümden ýaş jari boldy diýip. Endamlaryma lerze geldi. Gözüm ýaşdan doldy. Amin, amin, amin diýdim ýürekden diýip. Duany halas edenden soň ikimizem gaýtdyk jaýymyza diýer. Ertir meýdany karizar şuru boldy. Ta namazy digeriň wagtyna çenlin uruş jary diýer. Bil ahyra meniň duamy Allah Taalanyň özi kabul etdi diýer. Meniň mukabylyma bir ketdeken pahlawan geldi. Munuň bilen mukabala etdim. Bul meniň üstüme öz naýzaw, öz gylyjyny azmaýyş etdi. We men hem onuň mukabalasyna öz gylyjymy istimal etdim. Bil ahyra Allah Taala maňa fathu nusrat berip, men ony katl etdim atyndan ýykyp we ony jähenneme resid edip, onuň salalaryny, gylyjyny, naýzasyny. we onuň endamyndaky kärelerini maly ganymat alyp, beýtul mala teslim etmäne meniň özüm hereket edip gelýärdim diýýär. Ýolda gördüm ki Abdullah ibn Jahşam duasy kabul bolup maksat muradyna ýeten eken diýýär. Subhanallah diýip. Gördüm ki onuň özi şol aýdan duasy şekilli şehit bolupdyr. Ol ýykylyp ýatyr gana bulaşyp, onuň gulaklary kat edilen we burunlary kat edilen we garynlary ýarylan, garynlary ýyrtylan, musle edilen munuň halatlaryny görüp, ýanynda bir sellem durup agladym diýer. We aýtdym ki, eý Abdullah ibn Jaş, Allah Taala seniň halyňa rahm etsin. Allah Taala seniň duaňy kabul edipdir. Meniň duamy hem kabul etdi. Amma meniň duamdan görä seniň duaň behterräk duasy ki kaşki men hem seniň şekilli dua etsem diýdim diýip subhanallah diýip. Sen hu maksady murada ýetdiň. Sen hu jamu şehadeti noş etdiň. Sen hu Allah'ın rızayetina cennete ýetişdiň. Sen senedi subut bilen bardyň. Gyzyl ganyň bilen bardyň. Gulagyňy, burnuňy kesdirip Allah'ın huzuryna bardyň. Meniň akybatym näme bolarka diýip aglaýarsyň diýýär. Bolsa aziz kowumlar, sahaba-i kiramlaryň şowky şehadaty, sahaba-i kiramlaryň bilirmendana, şujaatmendana, gaýratmendana Allah Taalanyň dininiň ýolunda jamu şehadaty noş etmekligiň taryhsaz wakyasy ki bizlerge ibretnak wakya, sabaknak wakya, her bireklerimiz baýat ki bul wakyadan sabak alyp, Allahnyň dininden difa etmeklik üçin jan bermeklige, gan dökmeklige, awlad gurban etmeklige, mal gurban etmeklige, ömür, zindelik, jewanlyk gurban etmeklige Allah Taala hemmelerimize towfyk we hidaýet nasip etsin. Amin diýiň dawat edelim. Ýene bir wakyýa Meýdany Uhudda şehit bolan sahabalardan Hazreti Abdullah ibn Amr ibn Hiram radıyallahu taala anhu mutawajjih boluň. Hazreti Abdullah ibn Amr ibn Hiram radıyallahu taala anhu Hazreti Jabir radıyallahu taala anhu atasy. Hazreti Jabir radıyallahu taala anhunyň atasy mutawajjih boluň. Wagty ki Gazwe-i Uhuda gitmeli boldy. Häli Hazreti Jabir razyýallahu anhu ýaňy gödek bolandy. Ýaňy 15-16 ýaşa girendi. Atasy bilen ikisi oturyp meşwer etdiler. Bir ogul, bir ata takriban 8-9 gyzy bardy. Familiň hemmesi gyz, Azize aýaly bar, birejik ogly bar. Oturyp ogly bilen meşwere etdik, eý oglum, eý oglum, hersi Allah Taalanyň dininden difa etmeklik üçin meýdany Uhuda jihada gitmeli. Eý meniň oglum, güzeran saňa teslim, gyz doganlaryň saňa teslim, ijeň saňa teslim, maňa ijaza bergin, men bu dünýäniň teklif u zahamatlaryndan meniň özüm bizar boldum. Dünýäniň bu teňgu tarik zindeliginden irikdim. Oglum eger sen güzerana eýe bolar ýanak bolsaň men halyýaryn ki, jamy şehadet noş edip, Allah'yň mehmandarlygyna jennetil firdawsa gitmekligi halyýaryn diýdi. Subhanallah diýin bawa diýdi. Hazreti Jabir radıyallahu ta'ala anhu aýtdy ki, Atajan, güzeran sizden, gyzlar sizden, aýal sizden, bul güzeran diýsiz kanjaha zahmetler eden, kanjaha hyzmatlar eden, maňa ijaza beriň, men ogluňyz siziň arzuňyzy purra edeýin, meýdany karizara baryp, siziň ýüregiňizden mukabyl edeýin, Siziň izzet we abraýyňyzy dünýä we ahyretde belent edeýin. Jamy şehadet noş edip, kyýamat gününde Allanyň huzurynda sizi şefaat edip jennete alyp gideýin Atajan maňa ijaza beriň diýdi Subhanallah diýip owazy bilen. Belent awazlaýyn Subhanallah. Her haýsy öz delillerini piş etýärler. Ikisi hem kanaat eden ýok. Atasy aýtýar ki, oglum maňa ijaza ber. Güzerana sen eýe bol. Ogul aýtýar ki, ata maňa ijaza beriň. Güzerana siz eýe boluň. Her haýsynda atanyň ýüreginde hem şowky şehadet bar. Ogluň ýüreginde hem şowky şehadet bar. Aýalyň ýüreginde hem şowky şehadet bar. Gyzlaryň ýüreginde hem şowky şehadet bar. Olaryň hiç haýsy aglap aýdan ýok ki, Atajan sen gitme, doganym sen gitme diýip aýdan ýok. Belki olar hem ata bilen ogluň munazarasyna, mukabalasyna, meşweresine, guftugusyna garap otyrlar. Subhanallah diýip owaz bilen. Belent awazaýyn subhanallah. Bil ahyra ikisi hem öz delillerini piş etdi. Atanyň özi öz delilini piş etdi Abdullah ibn Amr ibn Hiram radıyallahu ta'ala anhu. We ogluň özi hem öz delillerini piş etdi. Bil ahyra bularyň muwafykasy bolmady. Soň atasy aýtdy ki, oglum bir zada razymy ki, şony enjam bersek, bol her kimiň taleýi we her kimiň Allah tebarek we taalanyň özi nesip eden bolsa şol gider. Oglum ikimiz ortamyzda çäk taşlaly, kura taşlaly. Eger meniň adyma çyksa men gideýin güzerana sen eýe bolgunyň. Eger seniň adyňa çyksa oglum sen gitginiň güzerana men eýe bolaýyn diýdi subhanallah. Belent howada subhanallah. Ikisi ata bilen ogul gijäniň ýarymynda Allanyň ýolunda gan dökmeklik üçin, jan bermeklik üçin haýsydyr malu mülk üçin däl, döwlet-u sermaýa üçin däl, mansab-u çök üçin däl, dünýäniň izzet-u abraýy üçin däl, dünýäniň haý-u höwesi üçin däl, belki gan ber dökmeklik üçin, Jan bermeklik üçin, Allanyň ýolunda bedenlerini parça-parça etdirmeklik üçin, Allanyň Kuranyny, dinini serbuland etmeklik üçin, bular öz ortalarynda kura we çäk taşlaýarlar, subhanallah diýip baba. Bilahyra çäk taşlaýar, çägi atasynyň adyna düşýär. Atasynyň adyna çäk düşenden soň, ogly pahyr aglap galýar. Näme etsin ki, çäge durmasa bolmaýar, kura durmasa bolmaýar. Ogly gaty aglaýar. Atasynyň adyna çäk düşenden soň, atasy ogluna tesella berip, özi amada bolýar. Gije namaz okyp dua etýär. Akşam düýşünde Gazwa-i Bedirde şehit bolan Mubaşşir ibni Abdülmunzir diýen bir dosty bardy. Gije düýşünde bul dostuny görýär. We ol dosty aýtýar ki, Eý Abdullah ibni Amr ibni Hiram, Eý Abdullah, sana mübarek bolsun, sana mübarek bolsun. Ertir bakayr seniň bilen biziň mülakatymyz bolmaly diýip subhanallah diýip awazy bilen. Abdullah ibn Hiram soruyor ki, ey dostum, ey doganım, Sen-ha Gazwe-i Bedirde şehit bolupdyň. Gazwe-i Bedirde katyl bolupdyň. Ertir seniň bilen men nirde mulakat ederiskä? Seniň bilen men ertir nirde duşaryska? Hazreti Mubaşşir ibn Abdül Munzir radıyallahu ta'ala anhu aýtýar ki, ey doganym Abdullah, ertir seniň bilen meniň mulakatym Allah'ın mehmanhanasy cennetde bolmaly diýip subhanallah diýip awazy bilen. Belent awazyny subhanallah. Bular oýanýarlar görse düýşe, gaty şükür etýär ki Allah Taalaga ki bu duasy kabul bolandygyna we ni'meti şehadetiň nesip bolmaklygyna bular nuwada şükür etýärler. Ertir namazy baryp Resulullah'yň ýüzünde okuýar. Baryp Resulullah'a salam berip aýtýar ki, ýa Resulallah akşam şu düýşi gördüm. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýtýar ki, saňa mübarek bolsun. Bu düýşüniň tabiri şehadet fi sebilillah. Sen baryp dostun Mubaşşir ibn Abdül Munzirga Cennetil Firdawsda Allah'ın mehmandarlygynda duşmalyň we mulakat etmeliň gazwaýy meýdany Uhudda we gazwaýy Uhudda diýip subhanallah diýip awazy bilen. Belent awazy subhanallah. Hazreti Abdullah ibn Amr ibn Hiram radıyallahu ta'ala anhu musalla bolup, gylyçlaryny, naýzalaryny dakynyp, tamamy esbap we alaty harplar bilen mujahhaz bolup, bularynyň öz iftiharany amada bolýarlar. Halaniki katyl boljagy, gerdeni kesiljegi, gany döküljegi gözüniň alnynda görnüp otyr. Amma ölümden gorkan ýok. Katyldan gorkan ýok. Belki şehadet ni'meti uzmaýy Perwerdigary istiharany kesp etmeklik üçin musallah bolup, mujahhaz bolup, meýdany Uhuda Resulullah'yň yzynda hereket etýär. Subhanallah diýip awazy bilen. Belent awazy bilen Subhanallah. Bil ahyra. Bularyň özi meýdany Karyzar barýar. Bilahyra kançaha kafirler katl edip, kançaha mukabele edip, bular jamy şehadatyny noş etýärler. We Hazreti Abdullah ibn Jahş şekilli, Hazreti Abdullah ibn Amr ibn Hiramyň hem kafirler gulaklaryny we burunlaryny kesýär. Bularyň bedenlerini kat-kat edip musl etýärler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem wagty ki bularyň mübarek jesetlerini görenden soň Bularyň endamynyň üstüne çadyr ýapdyrýarlar. Hemçinan ki öz agasynyň üstüne çadyr ýapdyryp goýupdy. Bularyň üstlerine çadyr ýapdyryp goýýar. Hazreti Jabir radiyallahu ta'ala anhu aýtýar ki, wagty ki meniň atam şehit bolanyny eşitdim, men Medineden hareket etdim diýär. Atamy ahyry didaryny baryp görüp galaýyn. Atama şehadetine mübarek bad aýdaýyn. Atamyň tejhiz-u tekfinlerine namazy jenazasına iştirak edeýin diýip bardym diýär. Barandan soň şuhadalary ki olar gulaklary we burunlary kesilen, bedenleri parça-parça bolan, olaryň üstüne çadyr ýapylyp goýlan Resulullah sallallahu aleyhi we sellem aýtýar ki, onuň ýanyna her kim iki berdaş edip bilmese barmasyn. Her kimiki ýüregi göterip bilmese barmasyn, zowk edip galar, ýykylyp galar, barmasyn diýip Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ijaza beren ýokdur diýer. Wagty ki men soradym sahaba-i kiramlardan meniň atam nirde? Meniň atamyň jesedi nirde? Maňa görkezdiler diýer. Baryp çadyr awwal mertebe aşak pyllam Resulullah gygyrdy, Ey Jabir! Hey Jabir ýaş oglan sen berdaş edip bilmersiň çadyr açmagynyň. Ýagny emçinjek goýdum, ýene ýüregim takat etmedi. Ýene baryp çadyr açjak boldum, Pygamberimiz gygyrdy, Eý Jabyr, çadyr açmagynyň seniň ýüregiň takat etmeýär. Ýagny üçlenji mertebe, ýagny bardym Resulullahdan ijazat diledim, Hudaý, ýa Resulallah, atamyň ahyry didaryny görmeklige maňa ijazat beriň ýa Resulallah. Allah Taala maňa himmet we gaýrat bersin, men berdaşt ederin diýdim diýär. Soň Resulullah ijazat berdi. Men Atamyň dogany bul hem yzyndan çapalap bardy, menem doganymyň mübarek ýüzüni görüp galjak diýip, muny açdym diýer. Açdym gördüm ki burunlary gaty bolan, gulaklary gaty bolan, bedenleri parça-parça bolan, endamy gandan dolup ýatyr. Amma meniň özüm inna lillahi we inna ileyhi rajiun okyp, gözlerimden katra-katra ýaş akyp durdy lekin ol atamyň gyz dogany daýzam çydap bilmedi diýär. Bol aglamana başlady. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gelip aýtdy ki, ey meniň doganym, sen näme üçin aglaýarsyň? Ol inagaň ki, ol agaň ki şüpülleň üstünde perişdeler saýa edip dur. We munuň ruhuny jennetil firdawsna alyp gitmeklik üçin istikbal edip durlar diýdi. Subhanallah diýip awazy bilen. Näme üçin aglaýarsyň diýdi diýär. We tesella berdi. Soň doganym hem gözleriniň ýaşlaryny syryp, menem atama mübarek bad aýtdym. We onuň dogany hem daýzamam atama mübarek bad aýdyp, pes ýene çadyrlaryny ýüzüne ýapyp, yza tarap gaýtdyk diýär. Bil ahyra bularyň tejhiz-u tekfinleri, namazy jenazalary okulandan soň, bular defin edilenden soň, tamamy milletiň özi Medina gelenden soň, Hazreti Jabir radiyallahu ta'ala aýtýar ki, indi güzeran meniň başyma galdy diýer. Bir azrak karz, karzdar awgarlygam bardy. Karzy üstsemmi, güzeran çalyşsammy, meniň reňgim zert bolup, meniň ýüregim gamdan dolup, Bir azrak çüçüpişleri gyz doganlary basjak bolup sergerdan, sergerdan bolup ýörsüm diýär. Bir gün haýran we perişan halatda ötüp barýarsym. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem meni gördü de kygyrdy, ey Jabir, bäri gel, seniň reň roýuň ugry ýok, köp gamgyn we perişan görünýärsiň, näme bolýar diýdi diýär. Men aýtdym, ýa Resulallah, atam habaryňyz bar, gazwa-i Uhudda şehit boldy. Atamyň jaýdady memleketi ýokdy. Bir azyrak çüçi-püçi yzynda goýup gitdi. We bir azyrak karzlar goýup gitdi. Men şu karzlary üzjek bolup, güzeran çalyşjak bolup, bir azyrak sergerdanlyk we perişanlyk bilen derbeder ýer diýip şo diýdim diýär. Pygamber sallallahu aleyhi we sellem aýtdylar ki, Eý Jabir, men saňa bir hoş habarlyk eşitdirmäýinmi? Men aýtdym ki, ýa Resulullah eşitdiriň. Soň Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýtdy diýär ki, ataň tarapdan men saňa bir hoş habarlyk eşitdireýin. Ataň meýdany Uhudda şehit bolup, Allah Taalanyň bargahyna Jennetil Firdawsga bardy. Barandan soň Allah tebarek we taala tamamy şuhadalar bilen ortada perde goýup, wasyta goýup, Perişdeleriň wasytasy bilen olar bilen Allah Taalanyň özi hem kalam bolýardy, gepleşýärdi. Amma seniň ataň iki, yzyňda seniň ýanak bir nowlahal jowan yzynda goýup gitdi. We bir entek sagyr sugyr gyzlary yzynda goýup gitdi. Öz güzeranyny, pamirini yzynda taşlap, Allanyň ýolunda jamy şehadeti noş etdi. Allahdan şunça rahmeti joşa geldi ki, tamamy perdeleri ortadan göterip, perişdeleri orta wasyta etmän, seniň ataň Begaýri wasyta Allah Taala bilen hem kalam boldy. Allah Taala seniň ataňdan sorady ki, eý Abdullah ibn Hiram Jabiriň atasy, näme seniň haýu hawasyň bar? Näme haýyşyň bar? Aýtgynyň meniň mehman diwanyma geldiň diýdi. Subhanallah diýin bawazy bar. Soň paýgamberlerimiz aýtdy diýär, seniň ataň aýtmady ki yzymda meniň Gyzlarym galdy, awlatlarym galdy, meni pes dünýä iberiň diýmedi. Seniň ataň aýtmady ki, maňa pelany zat gerek diýmedi. Dünýäniň hiç haýu-hawaslaryny haýyş etmedi. Belki Allah Taalaga aýtdy ki, eý Allah, meniň haýyşym şul ki, şul şehit bolan pillasynda şu rakam bir maňa bir lezzetu, şu rakam bir maza hasyl boldy. Hudaýa, Sen maňa ýaňdan bir zindelik nesip etseň, ýene seniň ýoluňda bir şehit bolsam, şuny maňa ata etginiň diýip aýtdy diýýär. Subhanallah diýiň bawazy bilen. Ataň Allah Taala şuny diledi, şundan başga hiç zady dilemedi. Soň Allah Taala aýtdy ki, ey meniň bendam, ey meniň mahbubum, Abdullah ibn Hiram, Seniň bul dilegiň indi mümkin däl. Dünýadan gaýdandan soň, bir mertebe jamy şehadaty noş edenden soň, ikilenji mertebe bul nemet berilmeýär. Bir mertebe berilýär hoşnesip bendelerge. Mundan başga näme dilegiň bar bolsa jennetil firdawsda saňa nesip etdim diýdi. Subhanallah diýin baba diýdi. Ataň tarapdan bigam bolganyň, ataň maksady muradyna ýetdi. Ataň Allahnyň ryzalygyna ýetdi. Amma sen howsala etginiň, Seniň hakyňa men dua edeýin, ataň karzy hem üzülip gider inşallah. Güzeranyňam Allah Taala haýru bereket berip gider diýip diýýär. Subhanallah diýip awazy bilen. Soň köp müddet ötmän ki karzlaram üzüldi diýär. Güzeranlarymyza haýru bereket hem geldi. Resulullahnyň duasynyň tufaýlyndan bu atamyň şehadatynyň tufaýlyndan diýär. Aziz kowumlar Wagt gurra boldy. Bul iki wakyadan hemmelerimiz sabak almaly, ibret almaly. Elhamdülillah Allah Teala hemmelerimize iman nesip eden, Kur'an nesip eden, din nesip eden, mescid we medrese nesip eden, Kur'an we hadis nesip eden, ulema we tulaba, Resulullah'ın varislerini nesip eden, bizler hem sahabeler şekilli Din-u Islam we Kuran, mesjid-u medrese, ulema u tulabalardan difa edip, janymyzy, ganymyzy, ahli awlatlarymyzy, mal-u döwlet-u sermaýamyzy gurban edip, Hazreti Abdullah ibn Hiram şekilli, Hazreti Abdullah ibn Cahş şekilli Allah'ın rızaýatyny we hoşnutlygyny hasyl edip, ahyratyň jenneti we aýşy eşretlerini hasyl etmekle koşuş etmeli. Allah Teala hemmelerimize towfik we hidaýet nasip etsin. We ahiru da'wana enilhamdülillahi rabbil alamin we sallallahu taala hayri halqihi Muhammedin we alihi we ashabihi ecmaîn. Rahmetike ya.